Şu günler Lewap vilayatynyň şahlaçylary orak mewsümine girişýär. Kärençler daýhan birleşikleriniň şahly uruju kombaýnlaryndan peýdalanmakda bar bolan päsgelçilikleri barada habar berýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şu günler Lewap vilayatynyň Şolsana, Farap we Däne wetraplarynyň şahlaçy daýhanlary orak mewsümine girişýärler. Daýhanlar howa sowap başlaman kaş şalyny meýdanlardan ýygnap almak üçin uly tagalla edýärler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde aýdylmalygyny soran yerli kärençi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli daýhanlar sebete gijelerine salkyny howanyň aralaşmagy bilen ekrançylyk meýdanlaryna şaly hasylyny oktyabr aýynyň başlaryna ýygnap almagy öýleriniň müwessa bilýänliklerini aýdýarlar. Şu günler gündüzlerine howanyň temperaturasy 22-24 gradus maýl, ýöne gijelerine 7-9 gradus üçin aşaklaýar. Howanyň temperaturasy gijelerine 5 gradusdan aşak düşse, bu şahlaçy daýhanlar üçin uly mesele diýip Lewaply bir obahojalyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Howa sarkynlaşsa gyraw düşüp başlaýar. Şaly gyrawlasa hasıl zaýy bolup başlaýar diýip yerli hünärmen sözüniň üstüne ýetirdi. Şaly hasylyny howa sowamazdan öňür tygnap almagy makul hasaplayan daýhanlar şu günler ekrançylyk meýdanlaryna şaly uruju kombaýnlary çağırmagyň aladysy bilen gumra bolýarlar. Ýöne Azatlygyň habarçysy bu meselede kolhoz başlyklarynyň uly rol oýnaýanyny aýdýarlar. Häzir kolhoz başlygyna kim köp para berse, şonuň şalysy ilkinjileriň hataryny urulýar. Kolhoz başlygyna 2-3 müň manat para berseň 3 güniň dowamyna kombayn gelýär we şalyny urýar diýip bir şalyçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne iş munyň bilen dolu tamamlanmaýar. Ýygnaran hasyly daşamak üçin ýüklöwleri gerek. Daýhan birleşikleriň ýüklöw hyzmatlarynyň peýdalanmagy üçin bolsa, ýene tölew geçirmek gerek. Şalyny daşamak üçin ýüklöwge 1000 manada çenle çykdy jetmeli. Bolmasa şaly daşalmaýar diýip yerli daýhan gurruna dowam edýär. Onuň sözlerine görä daýhanlar ýüklöw sürüjilerine de pul tölemeli bolýarlar. Şu ýyl Türkmenistanyň Lewap vilayatyna 10.200 hektar meýdana döwlet tawşyrygy esasyna şaly östürilip ýetişdirilýär. Sebitiň Darganata, Däne, Çärjew, Farap, Saýat, Halaç, Hojamaz, Kerki we döwlet etraplaryna şaly ekmek üçin ýörüýti ekrançylyk ýerleri bölünip berildi. Lewaply şalyçylar 47.400 tonna şaly hasylyny döwlete satmagy gödeňine tutýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan yerli şalyçylar öýleriniň üstümizdäki ekrançylyk mewsümine suw tehnika we dökünüp çünçülüğünün ýagdaýy bilen bagly dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolanlyklaryny aýdýarlar. Üstümizdäki şaly mewsümine gije gündüz uruş dawa bilen suw tutuldy. Dökün daýhanlaryň öz hasabyna satyn alyndy. Tehnik üçin para verildi diýip bir yerli daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Hasazal Azatlygyň habarçylary iýul aýyna Lewap vilayatyna şahlaçy daýhanlaryň suw üpçünçüligi bilen bagly aladylary barada habar berdiler. Oba hojalyk hünärmenlerine görä şaly ekini köp suw talap edýär. Yerli daýhanlar ýurduň türli sebitlerine köpden bäri dowam edýän ekrançylyk suwlarynyň gytçylygynyň arasyna azap edip uly mukdarda harajat çykaryp ösürip ýetişdiren şaly hasylyny salkyny howa aralaşmazdan öň özleriniň ýygnap almakçy bolýanlyklaryny aýdýarlar.